Sergä ýurdumyzyň owa hojuluk pudugynyň ýolbaşçylary, vilayatlanyň häkimleri, şeýle-de garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümet arat goşdurjy geňeşiniň mejlisine gatnaşyjylar barıp gördüler. Belkarar döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne daýhanlaryň öňürjülükde dähme çekmekleri, toprakdan bol hasyl almaklary üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Sergede ýaýwanlanýan diýwarlyklar bir ýerde görkezilýän durly owa hojuluk önümleri munyň aýdym tutnamasydyr. Türkmenistana durmuşa geçirilýän giň gerimli owa hojuluk özgertmeleriniň esasy maksady daýhanlaryň ihlasy bilen bol hasyl içilýän türkmen topragynyň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmakdan, ýurdumyzda azyk bolçylygyny döretmekden we pudugy hasy üstünmekden ibaretdir. Türkmenistan garaşy döwletleriň arkalaşygynyň asasirlerinden agdas bolmak bilen oň işine işen gatnaşýar. Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümet arat goşdurjy geňeşiniň şäherlerindäki hyzmatdaşlyk barha netijeli häsiýete eýe bolýar. Ýurdumyz seçkiçilik we toprak howa şertlerini nazara alyp, tokumlary syny gatmak ugry boýunça bililikdäki işleri utgoşdurmak, tokumçylyk hem-de döwletleriň arasynda ösümlikleriň tokumlaryny iýermek we getirmek ulgamyny özara peýdaly gatnaşyklary pugtlanylmak ugruna çykyş edip, bu netijeli hyzmatdaşlygy dowam edýär. Türkmen topragynyň datly gök bakçylary, meýweleri, mehmanlarda uly gyzyklanma döretdi. Uly meşgullyga eýe bolan türkmen gawun garpylary türkmen topragynyň sahylygyny, daýhanlaryň dähmeseýörligini, olaryň ihlasy bilen ýetişdirilen bereketli hasyly, taşaklaryň bolçylygyny şöhratlandyrýar. Türkmenistanyň gadymy we baý ekrançylyk medeniýeti müňürliklери öz içine alyp, bugün öz ösüşiniň täze derejesine çykýar. Şunda owa hojuluk işiniň hünärmenleri işiň täze usullaryndan hem-de ata-babalarymyzyň tejribesinden ugralýarlar. Türkmen halkyna gadymy döwürlerden mahsus bolan ýeni topraga suwa aýagly garamak duýgusy şu neçende dowam edip, oňa uly ähmet berilýär. Ýurdumyzda Alma Barlyk Daýanaçylyk institutynyň, Alma Barlyk ekrançylyk institutynyň, Alma Barlyk pagtaçylyk institutynyň işi ýoly goýuldy. Bu orta tokumçylyk seçki işlerini mundan meýlekde kämilleşdirmek, owa hojuluk ekinleriniň ýerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän görnüşlerini taýýarlamak, owa hojulugyny toplumlaryň ösdürmek, önümçiligi döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak işlerine goşun goşýan ýurdumynyň alimlerine has ruhlanyrdy. Mälim oşýar ýurdumyzda owa hojuluk pudugyny ösdürmäge ulun sörlýär. Owa ilatynyň durmuş ýaşaýy şertlerini gowlandyrmak üçin ähli zerur işler durmuşa geçirilýär. Daýhanyň ýerden bol hasyl alyp, bereket tapmak üçin amatly şertler döredilýär. Şu ýyl arkadaly gahryman serdarymyň tagallarlary bilen buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhlary ýokurlandyrmagy munyň aýdym beýanydyr. Hormatly prezidentimiziň döredip beren Alma Barlyk Daýanaçylyk institutynyň alimleri, hünärmenler tarapyndan döredilen buğdaý tokumlarynyň täze, serdar, arkada, pragy görnüşleri sergi atlaşanlarda, hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Täze tokumlaryň ýokary hasyllygy ýurdumynyň howa, toprak şertlerine laýyk gelýänigi aýratyn bilýärlikdir. Ýokary hili täze tokumlaryň ýetişdirmegi gahryman arkadamynyň owa hojuluk pudugyna başyna başlan özgertmeleriniň her wagtda hormat prezidentimiň bu gurda üstünlikle dowam edýän işleriniň aýdym meýwesidir. Owa senaga toplumyny depgini ösdürmek hormat prezidentimiň alyp barýan wajyp ugurlarynyň biridir. Şol siýasat Türkmenistanyň ykdysady kuwatyny hassa pogtalandyrmaga, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmaga gönükdirlendir. Owa hojulugyna amala asylýan özgertmeler milli ykdysadymyzyň möhüm pudugynyň bäsleşige ukyp bolýany artdyrmagy, ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny hem-de eksport kuwatyny pogtalandyrmagy maksat edilýär. Sergi meydançysyna ýurdumyzyň owa hojuluk pudugyna gazanylýan üstünlikler şöhratlanýan sergi mehmanlarda uly gyzyklanma döretdi. Sergi atnaşylar bu çäräniň guramaçylygyna ýokary baha bermek bilen tejribeleriň öňürilmegine giň mümkinçilikleriň açylýanyny bellädiler. Sergi hyzmatdaşlyk babatda täze dörli ugurlaryň kemale gelýäniniň nowatdaky futnamasy dagnataldy. Atnaşyklaryň köp taraply esaslarda ösdürmek bolsa, Türkmenistanyň daşary siýasatynyň baş ugurlarynyň biridir. Oň ýokary netijeleri dünýä jemgyýetçiliginiň uly seslenmesine eýe bolýar. Her ýyl döwletimiz tarapyndan owa senaga toplumynyň inženýerçilik, teknik, üçünçilik meselelerini innovasiýon esasy çözmek bilen ýokary iş öňürjülükli iň täze tehnikalar ýygydan satyn alınýar. Munyň öňde ekrançylyk işlerini amatly ara teknik möhletlerde ýokary hili geçirmeň hasabyna owa hojuluk önümleriniň öňürüşiniň meçhurlygyny artdyrmak üçin amatly şertler döredýär. Owa hojulukçylaryň iş öňürjüligi ýokarlanyp, olaryň hünär derejeleri we iş şertleri kämilleşdirilýär.
Dörlü görnüşli owa hojuluk önümlerinin önümçülük meçhurlarının arttırmagy, yurdumyzda azyk bolşulugynyň öpjünilmegi, hormat prezidentimiň durmuşa ýaşadýan watanymyzyň ykdysady kuwatynyň berkidilmegine, halkymyzyň awadaşlygynyň ýokarlandyrmagyna gönükdirilen döwlet syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Owa hojuluk önümlerinin önümçülük toplumyny netijeli ösdirmäge, olary önerjilere hemme taraplaryň döwlet gollawyny öwürmäge gönükdirilen çägerleriň netijesinde bolgamda ol üstünlikler gazanýarly. Udak möhletliğe geleceğine nazarlayan döwlet maksatnamalarynyň durmuşa ýaşanmagynyň şäklerini, owa hojuluk toplumynyň ähli pudoklaryny döwrewallaşdyrmagy, çeýniki we tehnologik taýdan täzeden inzamlaşdyrmagy iri maýy goýumlar gönükdirilýär. Owa hojuluk önümçiliginiň bäsleşlige ukyp bolýagyny öpüşen etmek boýunça hukuk, ykdysady we guramaçylyk şertlerini kemale getirmegi nazarlayan toplumlaryň özgertmeler oňy netijelerini berýär. Şu gedeki tergi, owa hojuluk pudogyna diňe bir ýurdumynyň gazanan üstünliklerini beýan etmek bilen şäklenmän. Eýsem, bu pudokda işçiň orny eýleýän, işe ürdüdümleriň äger türlü mümkinçiliklerini açyp görkezdi. Bu sergi gahrman arkadamynyň ýurdumynyň owa hojuluk pudogyny üstünmek boýunça başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa ýaşadýan arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna Türkmenistany anyk üçinçiligini pogtorlandyrmak, owa hojulugyny anyp barýan özgertmeleri hasa kämilleşdirmek, burdaky işleri döwrewap usulla guramak we pudoga hususy önümçilikleri ginden çekmek işleriniň üstünlikleri besenýäniň nowatdaky beýan boldy. Meni Ivan Kuzmeni garaşy döwletiň arkaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyrjy geňeşiniň başlygynyň ornatary, geňeşiniň agzasy ilmlaň doktory, akademik Bu masala Türkmenistany eýäme bir neçe ýylda geçirilýär. Türkmenistana täze üstünliklerini gazanylanyny görýän. Bu uglary tarapy täze üýtgütmelerini bardygyna şaýat bolýan. Bu ýagdaý meni ören begenlerýär. Biz Türkmenistan meni gatnaşyklamady 2007-nji ýylda başladyk. Türkmen kardeşlerim bilen gahrman arkadaşym Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna inni bir neçe ýyldan dowamında işleşýän. Bilelikdäki işlemimiň gowunjy netijelerini aýratyn bellätim gelýär. Biziň işlemimiz uzak ýyldan dowamında amala aşyrylýar. Gahrman arkadaşym we hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň degişli uğurlardaky özgertmeleri netijesinde buğdoýyň tohumynyň täze Serdar, Arkadaş we Pragy diýilip adlandyrylmagy ören gowunjydyr. Täze tohumlaryň döredilmegi burada amala aşyrylýan işleňi dogry tasdiklaýar. Türkmenistanyň buğdoý tohumynyň täze görnüşlerini eýe bolmagy uly üstünlikdir. Tohumlaryň täze görnüşlerini gahrman arkadaşym hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna döredilmegi gowunjydyr. Men muňa ören begenýän. Bu işleri biz mundan berägem dowam ederiz. Buğdoý tohumynyň ýokary hili bolmagy halkyň saglygynyň göz başydyr. Ähli uğurlardaky ösüşleň başlangyjydyr. Sag bolun.